Saglyk Ministrligi sagdyn dem almak üçin raýatlary Berdimuhammedowyň kitabyna çaýlary maslahat berýär. Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş we derman senagaty ministrligi raýatlary döwlet başlygyny Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtorlygyna ýazylan gaýdylýan Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabyny görkezlen çaýlary içmegi maslahat berýär. Ministrligiň maglumat merkezi döwlet heýetçiligindäki Neytrany Türkmenistan gazetiniň sentýabr aýyna çap bolan sanlarynyň birine güýt pasyna dem alyş ýollaryny döreýän ýeti keselleriň öňüni almak goýunça 11 maddalyk peýdaly maslahatlary halk köpçüligine ýetirdi. Peýdaly maslahatlaryň 10-njy bölümine ilaty Prezident Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly ilmi esasda ýazylan itburun, narpıl, çopon telpek, buyon kökü we şoňa meňdeş dermanlyk çaýlary içmek maslahat berilýär. Gurbanuly Berdimuhammedow prezidentlik wezipesiniň gapdalyndan soňky 10 ýylyň dowamyna öz adyndan başga-da 40 goly kitap bilen bir hatarda ýurduň dermanlyk ösümlikleri barada 10 tomlyk işini çap etdirdi. Onun çap etdiren käbir kitaplary janr taýdan biri-birinden düýp götür tapawutlanyp şu wagt içinde çap bolan kitaplaryň hataryna ilmi hem edebi çeper kitaplary köpçülige ýetirildi. Kitaplarda atçylyk, edermençilik, ösümlik dünýäsi, halkara siýasat, çaý, watansyýçylyk we şoňa meňdeş başga da köp türlü öwüşgün çaýlan temalar okuyuculara ýetirilýär. Döwlet heýetçiligindäki media we metbuat serişdeleri prezidentiň kitaplaryny iýdigderli mahabatlap, olardan alynan bölekleri okuyucular tomoşaçylaryna günnelik ýetirýär. Mundan öňe Türkmen telewizionyasy ýurduň prezidentiniň iş günüň dowamyna çürnükli çäýnekden käselep çaý içýän pursatlaryny görkezýän video şekilleri efire berdi. Berdimuhammedow sany 50 golaýlap barýan kitaplarynyň hataryna öz adyndan Çaý melhem hem ilhem diýen kitabyny hem goşdurdy. Bugünkü gün ýurduň saglyk ministrligi ýörüýti maglumat çap edip, ilaty prezidentiň maslahat berýän çaýlaryny içmegi ündeýär. Şulardan çen tutulsa Türkmenistany atlar, halylar, şaýsepler we şoňa meňdeşler bilen bir hatarda inni çaý hem döwlet siýasatynyň wagt guralyny şöhrelendirýän simbol hökmüne siýasalaşdyrylýan çemeli. Ýurduň Saglygy saklaýyş ministrliginiň ilaty sagdyn durmuş ugrunda prezidentiň aýdýan çaýlaryny içmegi resmi derejede maslahat berýän wagty ýurtdan derman gytçylygy we gymmatçylygy barada habarlar gelip gowuşýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna soňky bir ýylyň dowamyna ýurtda dermanlaryň bahasy ozalkysyndan 100% gymmatlady. Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary bilen töhbetdeş bolýan ençeme Türkmenistanly saglyk öýlerini döwlet heýetçiligindäki saglyk ähtiýaçlyk pasportyna girýän dermanlar boýunça reseptlerin ýazylyp berilýändigini, ýöne şol dermanlaryň köp görnüşleriniň döwlet heýetçiligindäki dermanhanalarda satylmaýanlygyny gürrüň berýärler. Azatlygyň daşowly habarçysy sentýabryň aýagyna ýurduň Demirgazyk regionunaky dermanhanalarda ilaty möhleti geçen dermanlaryň satylyp başlananyny habar berdi. Ýurtdaky derman gytçylygynyň we gymmatçylygynyň fonuna Saglyk ministrligi ilaty prezidentiň maslahat berýän çaýlaryny içmegi ündeýär. Ministrligiň ýaýradan peýdaly maslahatlaryny başga da bir näçe instruksiýalary bilen bir hatarda sport bilen meşgullanmak, düdümünde vitamin C bolan önümleri iýmek, otoglary arasynda howa bilen ýyljyratmak, milli naharlara sarymsak we burç goşup iýmek, elleriň arasynda saklamak maslahat berilýär.